Eşliyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Pragadaky studiýada siziň bilen men Sahra. Şuň 2014-nji ýylyň 21-nji noýabry hepdäniň annawyny. Şuň kabarlar günlük programmamyzyň esasy bölegine. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Joe Biden Kiýewde Ukrainanyň liderleri bilen duşýar. Конче потрібно зараз нам бути єдиними. У нас ворог у горі. Aşgabatda geçirilen top maslahatynda bu proýektiň 2015-nji ýyldan başlap durmuşa geçirmek hakda ädimleriň ädiljekdi barada karara gelindi. Türkmenistanda 23-nji noýabrda geçiriljek halk maslahatyna agdarlaryň saýlawlary olaryň geçiriliş barada türkmenistanlylar näme pikirde? Şol sen diýen adamyň saýlamy özleriň adamyny saýlay. Şoň üçin interesi ýokmy barmy? Seküdüde goly Türk ýük ulagynyň Türkmenistana geçmek üçin Türkmen-Eýran araçanyna garaşýanlygy habar berilýär. Eýran Türkmenistana her gün diňe 45 Türk ýük ulagyny geçiripdir. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäsi inen şert. Emma habarlar günlük programmamyzyň esasy bölüne geçmeden öň günüň täzelikleri bilen tanışýalyň. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Joe Biden 21-nji noýabrda Kiýewde Ukrainanyň liderleri bilen duşýar. Bu duşuk Ukraina öňkü Kreml tarapdary rejimiň häkimetden çetleşmegine sebäp bolan protestleriň başlamagynyň bir ýyllygyny belleýän mahal bolup geçýär. Bidenyň bu saparynyň dowamında prezident Petro Poroshenko we premier-ministr Arseniy Yatsenyuk bilen duşup, Birleşen Ştatlaryň Ukraina söwüş hyzmatdaşlygyna değişli bolmadyk, harby hyzmatdaşlygyny artdyrmak barada mälim etmegini araşdyrýar. Ukrainada geçirilen protestler 2014-nji ýylyň fevral aýynda prezident Viktor Yanukovyçyň häkimetden çetleşdirilmegine sebäp bolupdy. Aşgabatda garaşly döwletler arkalaşygynyň maslahaty geçirilýär. Bu maslahatyň dowamında dürli uğurlar boýunça hyzmatdaşlyk barada 20 çemesi resmi nama gol goýulmagyny araşdyrýar. Bu barada garaşly döwletler arkalaşygynyň ýerine ýetirji komitetiniň ýaýradan beýanatynda bellenýär. Şol bir wagtyň özünde maslahatda erkin sowda alalaşygyna girdilen goşmaça meseleleriň durmuşa geçiriliş prosesine garalmagyny araşdyrýar. Bu alalaşyk eýem ratifierlenip Ermenistan, Belarus, Kazakystan, Kyrgyzstan, Moldowa, Rusiýa we Ukraina ýaly ýurtlarda güýje girdilenler. Şeýle-de maslahatda hökümet başdanlary newit we newit önümleri bazarynaky bahalaryň we bäsleşligiň ýagdaýyna ara alyp maslahat ederler. Türkmenistan garaşly döwletler arkalaşygy guramasynyň 2005-nji ýyldan bäri assosiýerlenen ýagny çäkli agzasydyr. Ukraina 5 partiýa tarapyndan dolandyrılan koalisiýany döretdi. Bu koalisiýanyň düdümine Petro Poroshenkonyň blogy Halk Fronty, Samopomich Radikal Partiýa we Batkivşina atly partiýalar ýerýär. 21-nji noýabrda gurrun gidýän 5 partiýa koalisiýanyň şertnamasynyň taslamasyny başlanyç gol çekmek çäresine amal aşyrdy. Ukraina medeniýet serişdeleriniň gepleşiklerine gatnaşanlara salgylanyp berýän maglumatyna görä, koalisiýa Rusiýa tarapyndan aneks edilen Krim sewitini gaýtadan Ukrainanyň kontroluny geçirmek baradaky meseleler bilen bir hatarda ýurdun NATO goşulmagyny gazanmaklyň koalisiýanyň esasy maksatlarynyň biri boljakdygy barada ılalaşypdyr. Şeýle-de partiýalar Ukrainanyň Ýewropa bileşigine integrasiýa meselesi boýunça bilelikde iş alyp barmak barada ılalaşdylar. Pakistanyň resmileri ýurdun Demiradyk günwatarynda mototsikle ýerleşdirilen bombanyň partladylmagy netijesinde 2 eskeriň ölendigini habar berýärler. Bu hüjüm 21-nji noýabrda Hayber Puxtunxwa welaýatynyň Peshawar şäheriniň çetinäki Mitra sewitinde amal aşyryldy. Pakistanyň howpsuzlyk resmileriniň berýän maglumatyna görä, uzak aralykdan dolandyrılan mototsikl ýurdun armiýasynyň ulagy ýoldan geçýän mahaly partladylypdyr. Bu hüjümüň jogapkärçiligini henideçen hiç bir topar öz üstüne almady. Gurungy diýen territoriýada Pakistanyň howpsuzlyk güýçleriniň kerweni şeýle-de NATO'nyň Owganistana sapar edýän ýük ulaglary söwüşçüler tarapyndan ýygyderli nişan alynýar. Xitayň sudy ýurtdaky Uýgur adlygyny gorap çykyş edýän alymyň ömürlük türme tutsagyna hökm edilmegini tasdiklady. Ilham Tohtinyň aklawçysy 21-nji noýabrda beren maglumatynda bu hökümi şikayet etmäge başga mümkinçiligin ýokdugyny aýtdy. Pekin Uniwersitetiniň öňkü professory we Xitayň Xinjiang regionundaky siýasatynyň tanqidçisi 44 ýaşyndaky Tohti separatizmde aýplanyp sentýabr aýynda hökm edilipdi. Ol Xitayň hökümetini Xinjianga we onuň Uýgur ilatyna has köp awtonomiýa bermedlikde ýygyderli tanqid edipdi. Tohtinyň aklawçysy müşterisiň sudy işiniň siýasy maksatlydygyny aýtdy.
Sovet döwrüniň tanymal gadak şahyry Olja Süleýmanow aşa garaşsyzlygyň Gazagystan üçin hoplu boljakdygyny aýtdy. 21 noýabrda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Süleýmanow Beýik Russiýa bilen bir näçe asyr öň dikeldilen arkalaşyň Gazagystanyň hopsuzlygy üçin gowy boljakdygyny bellidi. Gazagystanyň Russiýanyň liderligindäki Ewraziýa ykdysady birleşigi agda hökmünde öz ygtyýarlygyny ýitirmek ähtimallygy barada Azatlyk radiosynyň beren soragyna Süleýmanow şeýle jogap berdi. Erde biz dolu garaşsyz bolsak, bu Gazagystan üçin uly hop awanlar diýdi. Sovet döwrüniň şahyry we dilçi Süleýmanow Az we Men adly kitaby ýazandan soň 1970-nji ýyllarda öňkü Sowet Soýuzynyň territoriýalarynda uly meşhurlyga eýe bolupdy. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlar bilen tanışalyňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizde ýetiren men Sahra. Saatlar kesmeden soň habarlar uňly programmamyzyň esasy bölügine geçýäs. Hormatly dinleýijiler, ýa-ni habarlardan belläp geçişmede ýaly Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Joe Biden 21 noýabrda Kiýewde Ukrainanyň liderleri bilen duşýar. Bu duşuk Ukraina öňkü Kreml tarapdary rejimiň häkimetden çetleşmegine sebäp bolan protestleriň başlanmagynyň 1 ýyllygyny belleýän mahal bolup geçýär. Bu barada kärdeşim gödeliň berjek giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Joe Biden Ukrainada parahatçylykly protestleriň başlanmagynyň senesiniň bellenýän güni 21 noýabrda Kiýewde Ukrainanyň liderleri bilen duşuşdy. Bidenyň Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko we premier-ministr Arseniy Yatsenyuk bilen duşuşygynda Birleşen Ştatlaryň Ukraina töweşleri degişli bolmadyk harby ýardamyny ýaýwanlandyrmagy barada habar berjegi ma'lum edildi. Bidenyň 20 noýabrda akşam Kiýewe barmagynyň öňü tirasynda Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri hum we transport serişdeleriniň berilmeginiň planlaşdyrylýandygyny jurnalistlere aýtdylar. Şeýle de olar Bidenyň öň wada berilen düşmanyň raketalaryny anyklaýjy radar sistemalarynyň berilmegini hem yglan etjegini ma'lum etdiler. Sentýabr aýynda Washington Ukraina $53 milyon harby kömegi wada berdi. Ukrainanyň howpsuzlyk güýçleri we terhetçileri üçin niýetlenen kömege anyklaýjy jamlar harbiýleriň bedenini goraýan serişdeler, kiçik gaýyklar we adam öldürmek bilen bagly bolmadyk beýleki serişdeler girýär. Gündöwür Ukrainadaky orsiýetçi separatistlere öz harby ýardamyny berýänligini inkar edýän orsiýet Birleşen Ştatlaryň Ukrainanyň güýçlerine ýarag bermeli däldigini duýdurdy we munyň durnuksuzlandyrıcı faktor bolup biljekdigini aýtdy. Bidenyň sapary Ukrainanyň 1 ýyl mundan ozal Ýewromaýdan protestleriniň başlanan gününiň ýyl dönüminde täze döwlet bayramçylygyny belleýän wagtyna gabat geldi. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko'nun 13 noýabrda gol çeken kararyna göre mertebe we azatlyk güni adly ýyllyk bayramçylygynyň düýbi tutuldy. Onlarça adam Kiýewiň merkezindäki meýdanda jemlendi. 2013-nji ýylyň 21 noýabrynda başlanan protestleriň dowamında wepat bolan 100-den gowrak adamyň hatyrasyna gul goýuldy. Prezident Petro Poroshenko gul goýanda ýurduň häzirki ýolbaşçylarynyň protestçileriň wepat bolmagyna sebäpkär öňkü häkimetleri jogapkärçiligi çekmekdäki şowsuzlygyndan gowuny galan käbir adamlar maskaraçylyk Poroshenko sen üçin kim gahrman, olaryň zulümkeşleri nirede diýen mazmunly şygarlary öňe sürdüler. Bu ýerde Poroshenko Biden bilen hem duşuşdy. Kiýewiň ýaşaýjysy Vira Solovýova Ýewromaýdanyň ukrainleri jewizleşdiren waka bolanlygyny aýtdy. Пробудження свідомості українців, єднання нації. Bu Ukrainlerin düşünjesini, milletin bütövlügini oýardy we men milletin gaýtadan doglanlygyna ynanýaryn. Emma biz arkaýynlaşyp bilmeýäris. Öňümizde ýene köp iş bar diýip Vira Solovýova aýtdy. Але не маємо розслаблятися. Багато роботи попереду. Ýewromaýdan protestleri 21 noýabrda prezident Viktor Yanukovyçiň orsiýet bilen gatnaşyklary östürmek üçin Ýewropa Birleşigi bilen wajyp ulalaşygy baglaşmakdan boyun gaçyrmagyndan gahar gazaba menen bir näçe ýüz adamyň gatnaşmagynda başlanypdy. Gyýtky wagtyň dowamında protestlere onlarça müň adam goşulyp protestleriň we polisiýanyň arasyndaky çaknaşyklarda 100-den gowrak adamyň helak bolmagynyň ýyly fevral aýynda prezident Viktor Yanukovyç häkimet başyndan çekilipdi. Ukrainadaky syýasy ýagdaýlar barada soňky täzelikleri kärdeşim gözellendigini diňiz.
20 noyabrda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji taslamasy boýunça geçirilen maslahatda bu proýektiň 2015-nji ýyldan başlap durmuşa geçirmek hakda ädimleriň ädiljekdigi barada karara gelinne. Bu baradaky nowatdaky maslahat 2015-nji ýylyň fevral aýynda Pakistanyň paýtagty Islamabadda geçiriler we şonda bu ädimleriň taýyklaşdyryljakdygy habar berilýär. Bu barada kardeşim Muhammed Tahiryň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Transawgan gaz proýektine gatnaşan ýurtlar indiki ýyldan başlap bu proýektiň işine girişjek kampaniýanyň gözleginde. Bu maglumat agdalýan proýekte gatnaşan ýurtlaryň ýagny Türkmenistanyň, Owganistanyň, Pakistanyň we Hindistanyň wekilleriniň gatnaşmagynda 20 noýabrda Aşgabatda geçirilen ýygnakdan soň ýaradyldy. Dünýäniň en gaza baý ýurtlaryndan biri diýilip hasaplanýan Türkmenistan indi uzak wagtdan bäri öz gaz eksportuny köp öwürletmek aladalarynyň çäginde bu proýektiň amala aşyrylmagy üçin tagalladyp gelýär. Reuters habar agentliginiň Neutralny Türkmenistan gazetine sallanıp 21 noyabrda çap eden maglumatyna görä agdalýan proýekte ýolbaşçylyk etjek kampaniýa 2015-nji ýylyň fevral aýyna çeli saýlanmaly diýilen ılalaşa gelinipdir. Raportda edilişine göre 4 ýurdun wekilleriniň gatnaşmagyndaky komitet bu barada tender eglan edip ýakynda kampaniýany saýlamagy işine girişerler. Şol wagtyň özünde de Hindistanyň India Today neşri bu proýekti 2015-nji ýylyň dowamında durmuşa geçirmäge başlamak maksady bilen degişli çäreleriň görüljekdigini habar berýär. Aşgabatda geçirilen ýygnakda 2015-nji ýylyň fevral aýynda Pakistanyň paýtagty Islamabadda boljak ýygnakda proýekt bilen bagly mundan meýlek ädiljek ädimler hakda pikir alışmak kararyna gelinenligi habar berilýär. Bu baradaky habarlar Türkmenistanyň Türkmen Gaz, Owganistanyň Owgan Gaz Enterprise, Pakistanyň Interstate Gaz System we Hindistanyň GAIL kompaniýalarynyň Trans-Owgan Gaz trubasyny bilelikde işletmek boýunça bir kompaniýany döretmek ılalaşyna gelmeginiň iyi süre köpçüligi ýetirildi. Bu ılalaşyga geçen hepde gelinipdi. Habarlardan ma'lum bolşuna görä bu proýekti amala aşyrmak işine ýolbaşçylyk etjek we ýakynda saýlanmagyna garaşylýan kompaniýa bolsa 4 ýurdun gatnaşmagy konsorsiumda uly paýa eýe bolup, onuň bilen 20 ýyllyk kontrakta gol goýular. Türkmenistanyň premier ministriniň ornmasary Baymurat Hoja Muhammedow şu hepde Aşgabatdan çykyşynda saýlanjak şol kompaniýanyň agdalýan proýekte maýa goýujylary çekmek bilen meşgul bolanjakdygyny ma'lum edip, bu proýekte 10 milliard dolar çemesi çykdaýjy etmeli boljakdygyny Türkmen hökümetiniň çaklaýanlygyny sözüniň üstüne goşdy. Uzunlygy 1735 kilometre barabar boljakdygy aýdylýan bu gaz geçirjiniň guruluşy bu eger başa barsa geljek 30 ýylyň dowamında her ýyl 33 milliard kub metre barabar Türkmen gazyny Owganistana, Pakistana we Hindistana aktyrar. Bu proýekt barada indi ençeme ýyldan bäri gurrun edilip gelinýär. Emma henide çeli dürli ılalaşyklara garamazdan proýektiň iş ýüzünde amala aşyrylmak üçin ädilen takyk ädimler ýok. Käbir synçylar munyň bir sebäbiniň Owganistanyň howpsuzlyk ýagdaýlary bilen baglydygyny aýdýarlar. Ma'lum bolşýaly bu turbanyň gazyndan 735 kilometrlik bölegi Owganistanyň territoriýasyna geçer. Kardeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele boýunça öz garaşlaryňyzy, belliklerinizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpod email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň. 23 noyabrda Türkmenistanda yerli häkimet organlaryna, ýagny velayet, etrap, şäher halk maslahatlaryna agzalaryň saýlawlary geçirilýär. Resmi maglumatda dalaşýarlar paýtagtyň ösüşine yerli organlaryň goşandygyny artdyrmagy maksat edinýärler diýilýär. Şol bir wagtyň özünde maglumatda bu saýlawlara dalaşýarlaryň esli bölegini döwlet edara kärhanalaryň işgärleriniň emele getirýändigi habar berilýär. Eýsem halk maslahatynyň agzalygyna saýlawlaryň geçirilişi, oňa dalaş edýän kandidatlar barada Türkmenistanlar näme pikirde? Adatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçysy Soltan Açylova bu soraw bilen bir näçe Türkmenistanlar ýüzlendi. Taşawuz welaýatynyň könürgän etrawynyň kärendeçi Baýhan 2014-nji ýylyň 23 noýabrynda geçiriljek Türkmenistanyň yerli häkimet organlaryna, halk maslahatlarynyň saýlawlaryna siz näýlek taýlyk bilen geldiňiz? Biz gatnaşmaýazym şoňa. Deputatlaryny tanýaňyzmy? Tanamaýazym şolary. Näme üçin? Ýygna sebebi şol sen diýen adamyň saýlamy özleriň adamyny saýlay. Şoň üçin interes ýok oňa barma. Sen saýla plan saýla diýenine saýlanmýar ol. Kaptalyndaky garşydaşlaryň bir safsem güýçsiz, ukupsuz adamlar kaptalyny aýlanyp gezýär garşydaşmyndy. Ol garşydaşam däl, ýöne kölege ol. Yani diyecek olan şolaryň birine gazetlerde suratlar çykyp ýa-bir ondamda suratlaryny asyp şolar adamlara tanıştyrýarlarmy? Ha, tap surat gazetde çykýar, tanıştyrýar, o aýlanyp gezýär. Ýöne
Formalizat ol. Mene iş fikrimçe formalizat. Enti şol aylanan wagtynda şol halk bilen näme urundaşlyk geçirýär? Onu bilemez. Mene şu duşuam görmedim, gürleşiam görmedim. Näme geplerini men habarym ýok. Ana maşgalaňydan kimdir biri barp bir bilçen atdämi şu taýlaw güni? Yok. Tutuş maşgalaňa gatnaşaňy dokmy. Gatnaşmaz. Pede ýokdan, pede ýok. Onu formalizm. Onun işte maşgaladan bir adam böýlekleňin pasportyny akdyp 4-5 adamy derek ses berýär diýerler. Bere, doğru, o gurun doğru. Sen önem yok da, önem yok. Sen diyenin bolunu ok, çiziver çizmez. Çizme tapawda olur o için. Başka bir emel ediyendir de elbette. Bedazam yok. Mar welaýatynyň Garaw metrawynyň kärinde çykaka. 23-nji noýabrda geçiriljek welaýat etrap şäher halk maslahatlarynyň agdalarynyň taýlawlar günnäse näýle gatnaşmakçy. Biz taýlawlara hiç taýýarlygymyz ýok. Kimi görkezler jurnallarynda da bilemem. Taýlawdan ozal şu deputatlar barada il arasynda näýlik maglumatlar berilýär. Ben onu bilemem. Näýil maglumatlar hiç onlardan bir istemem. Onun owan işlerinde bir klup bolýarmy, mektepler bolýarmy, şo ýerlerde şol deputatlaryň ýanky awtobiografiýasyny ýazyp şolaryň kimdigini suratlary bilen şolaryň awtobiografiýasyny asyp goýulýarmy? Nazarlarda nidazlyň da çok şuwada çenme. Gorelakere nazarlarda ýani diýär, şuwada ýok. Onun şolaryň özleri taýlawdan uzal halkyň arasyna gelip bir ýygnakda geçirip halk bilen duşuşýarmy? Ýok, biz bilen deputat men duşuşan ýok. Taýlaw güni näýlik ses berýär? Maşgala agdalaryňdan ählisi taýlawa gatnaşýarmy? Maşgala agdalaryň hem gatnaşýar, her kime bir nomer berýär, şonu baryp näme atýar urna. Bileten näzor. Şonu kimi taýlamalda barada görkezme berilýärmi, öz isleňizde öwretçe diýäňizmi? Öz isleňizde öwret aýlaýaňyzmy? Hayır, kıranın çadayat bir de kimdiğinden tanım doktorunu. Tapadına kim olduğunu bilsin. Kavat temin çadayat kıranın iyi porlu. Benim koyat. Nüş deputatlar saylanandan soň näme sütere halk üçin o yerlerinin problemlerinin çözüldü barada näýlik işler alyp barýarlar. Mene deputatlaryň näme işediýänlerini bilemem ýani. O işimden sen o deputatlaryň näme işediýär, o bilemem, o näme bilemem. O günden halklarına bir deputat diýerler. Senin öz pikiriňizden näşe? Deputatlaryň borçy nämede? Deputatın borcu halkın hizmetinde bolanması. Näme kemçiliklerini adım torap bilemem. Bir de o deputatın yani barkorum yok niye dediğini bilemem. Dinle zor yollaşım arsınmada demedik başka kemçilik kodu başka açık kelime yok. O var içinde ne kemçilikler ne kadın bolmadı, toğun bolmadı. Şolatlar deputatın borcu şol. Yani yerine yetirin bir de yok sanırlar. Halkı yürüp deputatın barıp yerine yetirin bir de görümde o istemde o. Mar welaýatynyň ýöletin etrawynyň ýaşaýjysy Aliýewa Alifa. 23-nji noýabr Türkmenistanda welaýat etrap şäher halk maslahatlarynyň agdalarynyň saýlawlary güni. Saýlawlara gatnaşýaňyzmy? Ýok, prosta hat ýazýarlar, bize adyny ýazyp görüp çalar taşlaň diýip gaýtýas. Başga zat ýok. Bize deputatym saýlamaýarlar, hiç zat beden oklar bize. Aýdan oklar gelin saýlan, kim gerek geldi bize soran oklar hiç kim. Hiç kimin bilen yok, näme etdiler, näme eden oklar. Öz başdak, özleri, näme etdiňini bilemiz ok biz. Habarçymyz Sultana Çywanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, ýurtda halk maslahatynyň agdalygyny dalaş edýän kandidatlar saýlawlaryň geçirilişi barada siz näme pikirde? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy, tejribeleriňizi, maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biz hem halk köpçüligine ýetirele. Biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa SMS ýadyň. Şeýle-de biz bu mesele barada garaşlaryny bilmek üçin şuň ýer bilen Facebook we Wkontaktedaky sahypamyzyň okuyjylaryna ýüzlendik. Olardan halk maslahatynyň ýerine ýetirýän iş barada näme bilýärsiňiz diýip soradyk. Häzir okuyjylarymyzyň bu soraga galdyran käbir jogaplaryny siziň dikkatiňize ýetirmekçi.
Facebook'ta Bagtül adlı okuyucumuz edaramı hani nirede vezipe başına gelen garnını juusunu doldurup mesolyar. Halkın aladasını ediyen kim var deyip sonra ulen tesvirini cemleptir. Rahman adlı okuyucumuz ol maslahatı saylanyanlar halk uğrunda görüşmeye varsa men hem goldayan yönü olur Berdimuhammedowa ve palı olma üçün saylanyanlar deyip öz arayışını kaldırıptır. Gulayim adlı okuyucumuz hem bu edaranın ediyen iş var mı? Hemmesi öz kiselerini dolduryar. Şehirçeleri, ovaları sıçan gemiren yalı gemiryalar. İşlemeye iş yok. Halkı dine ediyalar deyip öz arayışını cemleptir. Al milatlı okuyucumuz saylovları geçirmek hükman değil. Yine saylanacak adamlar belli deyip tesvirine bellese alatlı okuyucumuz adamlar eyyem saylanan. Bu hem dine bir gözü üçün edilen zat deyip cevap aldırıptır. Vkontaktida oradulu atlı okuyucumuz olsa halk maslahatının yerine yetiren işi varada hiç saat bilmeyendiğini yadıp kıysacık öz arayışını kaldırıptır. Hormatly dinleyiciler, bizim her gün efire edecek maglumatlarımızın käbirler barada siz hem öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biz hem halk köpçüligine ýetireli. Biziň Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulyň. Bu lomlardaky adresimiz Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Yakynda Türkiýanyň Halkara Transportçylar Jemgyýetiniň başlygy Fatih Şener prezident Recep Tayyip Erdoğanyň islegi bilen Türkmenistan Eýrandan geçilýän Lütfawat serhet gapysynyň mümkinçiligini 50 göterim artdyrdy. Ýöne döredilen goşmaça mümkinçilikden Eýran peýdalanýar. Onsoň serhet gapylaryna gatykyp garaşdyrylýar görnüşinde metbuata beýannama berdi. Häzirki wagt 800 goloy türk ýüklowunyň Türkmenistana geçmek üçin Türkmen-Eýran araçaýyna garaşýanyna habar berilýär. Bu barada kärdeşim Merdan Sarifoň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Türkiýanyň Halkara Transportçylar Jemgyýetiniň başlygy Fatih Şener beýanat bilen çykyş edip, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň tagallasy bilen Türkmenistanyň Eýrandan geçilýän Lüftawat serhet geçilgisindäki geçmeli ýük ulaglarynyň mümkinçiligini 50% artdyrandygyny nyktady. Emma Şener bu mümkinçilikden Eýran öz bähwidini peýdalanýar diýip hem sözüne goşdy. Beýanatda suýulyň 6-7 noýabr aralygynda Aşgabatda tapar eden Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň beýlik meseleleri bilen birlikde Türkmenistan Eýran serhedinde müňlerçe türk ýük ulaglarynyň garaşdyrylýandygy baradaky meseleni hem gozgandygy habar berilýär. Bu gepleşikleriň netijesinde Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türk lideri Recep Tayyip Erdoğanyň haýysy esasında Eýrandan Türkmenistana geçilýän Lütfawat serhet geçirgisinden bir günüň dowamında geçip bilýän ýük ulaglarynyň sanyny 50% artdyryp 200-den 300-e çykarypdyr. Türkiýanyň Halkara Transportçylar Jemgyýetiniň başlygy Fatih Şener Eýranyň bu düredilen mümkinçilikden öz haýryna peýdalanyp, müňlerçe türk ulagyny geçirmän uzalky ýaly Eýran tarapynda nowatda saklaýandygyny ma'lum etdi. Şener'in sözlerine göre odal serhetden her gün 200 yük ulagynyň geçmegine ruhsat barkada Eýran Türkmenistana her gün diňe 45 türk yük ulagyny geçiripdir. Şener bu hakda şeýle gurrun berýär. Eýran tarapy egerde türk ulaglarynyň Türkmenistana hat köp geçirilmegini isleýän bolsaňyz, onda Türkmen tarapyndan gündelik geçmäge ruhsat edilýän yük ulaglarynyň sanynyň artdyrylmagyny soraň diýipdir. Hormatly prezidentimiz Aşgabatda eden saparynda bu sany 200-den 300-e çykardy. Emma Eýran bu mümkinçiligi bize ulandyrman, ondan özü peýdalanýar, diýip Şener sözüni jemledi. Türkiýanyň Halkara Transportçylar Jemgyýetiniň başlygy öz beýanatynda beýle ýagdaý bilen dünýäniň başga hiç bir ýerinde ýüzbe-ýüz bolmaýandyklaryny aýdyp, ýagdaýlary ütgetmek üçin Eýrandan Türkiýäge gelýän ulaglara hem çäklendirmeleri girizmek ýaly käbir teklipleri hödürledi.
Türkiýanyň halkara transportçylar jemgyýetiniň başlygynyň üstüne açan faktlaryny we öňe süren aýplamalaryny Iran tarapyna tasdiklatmak ýa-da muňa digisli nähildir bir kommentari almak başartmady. Türk habar seriýetlerinde ozal hem Türk ýük uluglarynyň Türkmenistana geçmek üçin Iran bilen Türkmenistanyň arasyndaky Lütfabad serhet geçilgesinde hat uzak nowata durmaly bolýandygy barada maglumatlar peýda bolupdy. Lütfabad Iran bilen Türkmenistanyň arasyndaky resmi serhet geçilgesi hukmynda 1996-njy ýylyň aprelinden bäri ulanýyp gelinýär. Iranyň bu serhet geçilgesiniň garşysynda Türkmenistanyň artyk gümrük posty ýerleşýär. Kärdeşim Merdan Sarifyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Eýsem Türkmen-Iran serhetinde Türk ýüklöwleri köp garaşdyrylýarmy? Şeýle-de Türk ýüklöwleriniň garaşdyrylmagy diňe Irana baglymy ýa-da munyň başga ýurtlar bilen hem ara baglanşygy barmy? Adatlyk radiosu şu soralar bilen gyzyklanyp ençemegdek Türkmen paýtagty Aşgabatda ýük alyp baran ýük maşyn sürüjisi Murat bilen söhbetdeş boldy. Murat, siz Aşgabat Irana ýük hakydip barýarsyňyz. Dogrudanam Iran Türkiýanyň ýüklöwlerini serhet gapylaryna köp garaşdyrýarmy? Siz bu meselede nähil ýagdaýlary başdan geçirýärsiňiz? Bu servis Türkmenistan'a gelmiyorum. Bir önceki servis Türkmenistan'a geldim tekrar Aşgabat'a. Hawa, men şu wagt Iran'a we bu ýük saparym Türkmenistan'a däl. Ýöne mundan öňkü ýük saparym Türkmenistan'a, ýagny Aşgabat'a bolupdy. Elbetde Irandan Türkmenistan'a gidýän mahalymyz aýdýan problemalaryňyza duçar bolýar. Geçen sapar Türkmenistan'a ýük akiden mahalymyz 9 gün ýatmaly boldyk. Ýagny serhet kapysyna garaşdyrdylar. Ýük ulugy sürüjüleri ol serhet kapysyna Iran pol diýerler. Türkmenistana onun owalky sapar ýük akademide bolsa 10 gün garaşyp ýatmaly boldum. Iranyň näme maksat bilen şeýle köp wagt garaşdyrýanynyň sebäbini bilmeýän. Ondan bir önceki servis 12 gün yattım. Yani İran bilmiyorum ne kasla bekletiyor. Murat, Iran näme maksat bilen garaşdyrýar? Sebäbini bilemok diýdiňiz. Eýsem siziň pikiriňize görä bu problema diňe Irana baglymy ýa-da başga ýurtlaryň ara baglanşygy barmy bu mesele? Yani günlük diyor ki 50 araba alacağım diyor. İran veya Türkmenistan hangi taraf diyor bilmiyorum. Muňur siyasi tarapy barmy onu biljekde. Ýöne biziň Türk ýük ulugy sürüjüleri höküminde Iran bilen bir problemamyz ýokdy. Türk ýük ulugy sürüjüleri Türkmenistandan çykyp Irana geçen mahaly edil Türkiýe geçen ýaly duýadylar özlerini. Bize Irana Türkmenistandaky ýaly hiç kim azar berip zulüm çekdirenok. Muň esasy sebäbi men pikirime görä şeýle, ýagny şol bir serhet kapysyna Türkiýanyň, Türkmenistanyň we hut Iranyň öz tranzit ýük uluglary gaty köp üýçe we nowat döredýär. Biziň ýük uluglarymyz tentli, beýleklenki bolsa et we gök önüm daşayan sowodyan ulgunly uluglar. Serhet kapysyna üýçen şeýle uluglary diňe çäklendirilen sany görä geçirýärler. Günlük diňe 50 ulug serhetden geçirjek diýe. Iran ýa-da Türkmenistan haýsy tarap şeýle diýe onu anyk bilemok. Ýanky 50 ulugy Türkmenistana we şol sanyna Özbekistana, Kırgızstana we Täjikistana tranzit gidip barýan uluglaryň arasyndan saýlap alýarlar. Geçecek olan yani Özbek, Taciye, Kırgız'a gidecek olan araçlardan bölerek belirli sayıda alıyorlar. Murat, has köp wagt diýdiňiz bilen Iran bilen Türkmenistanyň arasyndaky serhet gapylary näme ýeterlik wagtda saatly işlenokmy? Dedim mi kapıyı kapatıyor. Ya çalış kardeşim, gece gündüz çalış. Çift mesai ya. Meselem, Türkiye wagty bilen saat 14'te, ýagny Iran wagty bilen bolsa saat 15:30'dan soň serhet kapysy işlemeni goýýar. Gece gündüz işleseler diýär serhet kapysyna. Iran tarapyna bermeli paramyzy şeýle-de berýär. Hemme ýere agam çay puly bersene diýerler. 1000 tümen, 2000 tümen para berýär. Ýene-de Türkmenistandakylar ýaly. Türkmenistandakylar dolarlardan başga pul para kabul edenok. Gümrükden içerik girip çay pulunu beremizden soň in köp bir gece yatıp soň çıkarıp koy berýärler Irandan. Sizinkiler gibi değil. Sizinkiler dolardan başka para tanımıyor. Murat, Iranda serhet kapysyny garaşdyrmaklyk problemasy siziň pikiriňize görä nähil çözülmeli? Araçtan aşağıya iniyoruz. Gümrükten giriş ve çıkışımız tam 5 dakika. Yük ulugum bilen Gürcistana, Rusya, Azerbayjana hem gittim. Meselem Gürcistandan görüllü almagyny isleýär. Gürcistan serhet kapylaryna ören gowy ulugum ýola goýulypdyr. Sürüjüler ulugundan düşmän 5 minutiň içinde penjereden dokumentlerini uzatyp tasdiklatdyryp geçip gidýärler. Näçe garaşdyrylýan bolsak
İran'na hem edil Türkmenistan'daki ýaly problemalar ýok. Türkmenistan bolsa ýük uluglaryny şol ruhatın özüne barlyk enjamyndan geçirip oňa da ynanman ýany bilen eli bilen barlanýan bölüme sokup ýük ulugynyň hem ýerini söküp taşlaýarlar. İsrail'den çıktıktan sonra arama kanalına giriyorsun. Yemin ediyorum arabanın sökülmedik yerini bırakmıyorlar. Türkiýeli ýüklog sürücüsi Murat bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzy geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sahra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.